Assalamu alaykum gadarly ilişler. Bu gezekki videomuz qadymy merdäki sahabalarymyzdan Hakim el-Gifari radiyallahu anh barada bolar. Hakim bin Amr. Dola ady Ebu Amr Ebu Berze el-Hakim bin Amr bin Mücedda el-Gifari. Khorasan hakimi. Qaqasyna gel bolan üçin Aqra laqamyny goýupdyrlar. Şol sebäpli Hakim bin Aqra diýilip hem tanalypdyr. Hakim el-Gifari radiyallahu anh ashab-ı kiramdandır ve ilk başta iman eden meşhur sahabalardan Ebu Zer el-Gifari Hazretlerinin doğanıdır. Hicaz'daki Gifar kabilasındandır. Gifar kabilası Büreyde el-Eslemi'nin kabilası olan Eslem kabilasına goňşy bolupdyr. Olar İslam'a girmezden çapawulçylyk bilen meşgul olan kabilalar eken. Şol wagtlar Arabistanyna çapawulçylyk ýaly yaramaz endikler dinden ýaýrapdyr. Agasy Ebu Zer'in maslagatyna eýerip, Hakim el-Gifari dogany Rafi bilen bilelikde Serwerimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelip iman edýärler we Serwerimizin bereketli söhbetini dinläp sahaby bolmak mertebesine beýgelýärler. Dogany Ebu Cübeyr Rafi bin Amr bilen merde wepat bolan beýleki dogany Atiye bin Amr hem sahabalardandyr. Hakim we Rafi özlerinden soňky nesiller üçin iň gymmatly miras bolan Serwerimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden käbirlerini riwayat edipdirler. Hakim el-Gifari radiyallahu anh serkerde sahabalarymyzdan bolanlygy ömrüniň köp wagtyny töweşlerde geçirenligi üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden adrak ýagny 10 çemezi hadisi riwayat edenligi aýdylýar. Hakim bin Amr Maveraun nehirde imam bolup namaz okudan ilkinji kişi diýilip bilinýär. Onuň Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden riwayat eden hadislerini Sahih-i Müslim bilen Kütüb-i Sitte kitabyna duş gelmek bolýar. Ebu Şasa Cabir bin Zeyd, Hasan-ı Basri, Abdullah bin Samit ve Muhammed bin Sirin ýaly tabiin alımlary Hakim el-Gifari Hazretlerinden hadis riwayat edipdirler. Hakim el-Gifari Serwerimiz sallallahu aleyhi ve sellemin wepatyna çenli onun sallallahu aleyhi ve sellem söhbetlerine gatnaşdy. Hazreti Osman'dan sonra Arabistanyna çykan fitnelerden bir rahat boldy. Müslümanlar arasynda çykan fitnelere goşulmady we doganlary bilen bilelikde Basra şäherine gelip ýaşamaga başladylar. Hakim el-Gifari Hazreti Muawiýanyň halifligi döwründe Irak hakimi Ziyad bin Ebih tarapyndan Hicri 44 ýa-da 45-nji ýylda Horasana hakim edilip bellendi. Hakim el-Gifari Hazretleri Horasandaky hakimlik wezipesini berja edýän döwründe Herata girdi. O taýdan bolsa Cüzcan dagyny aşyp Merwe geldi. Halif Hakim el-Gifari'ni merkezi Merw şäher bolan Horasan iline hakim edip belledi. Hakim el-Gifari Hazretleri Horasan vilayetinde insanlara İslamiyeti düşündürmek üçin ulu gayrat sarp edip ulu işler bitirdi. Ýagşy ahlagyny, gowy adamkärçiligini, adyllygyny, ýagşy söz söyleme ukyby bilen birleşdirip halkyň çoňur sevgisini we hormatyny gazanypdyr. Olaryň hak ýoly tanap, musulmanlyk mertebesine beýgelmegine sebäp bolupdyr. Çeşmelerde Hakim el-Gifari Hazretlerinin ömrünün soňlaryna dogry şeýle dilek edenligi bellenip geçilýär. Allah'ım, eger senin huzuruna çıkmaklığım menin üçün hayırlı bolsa, menin ruhumu kabz et. Canım al, meni huzuruna kabul et. Hicri 50-nji ýylda Merwde aradan çykdy. Onuň Hicri 45 ýa-da Hicri 51-nji ýylda wepat edenligi belleýän çeşmeler hem bardyr. Guburi qadymy Merwde şu wagtky Bayramal etrafynyň çägine. Serwerimiziň baýdak göterjü sahabasy Hazreti Bureyde bin Husayb el-Eslemi'niň guburunyň ýanyndadyr. Beýik biri bar, bize olaryň şefagatyny nesip etsin.